السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. الله تبارك وتعالى وتقدس إما نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين وترشق لنذي ومحبت لنذي دعاء خير لنذي لطف كرم بلقبول دبت هما نذا إيلو نتشرين دوس يارن قوم خيشن إنتان oğul gıydınız. Dünya ve ahir saadet gününmek yüzahlık versin inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan, rahmeten lil alemin olan, seyyid-i server-i serdar-ı alem cihan olan, beyt peygamber Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 54. mübarek yaşında Medine-i Munevvere'ye gelip de evinin Medine-i Munevvere'nin adamları ve odal Mekke'den göçüp baran sahabalar hemmesi üyüşüp de Resulullah canın evinden çıkıp istikbal edip de 54. yaşında olukon hoşluk görüşü oldu. Tamam evinin koşkular okuyup da Resulullah canı istikbal edip Medine-i Munevvere'ye kadir girmeni evvelki cevur taife ol oturan Beni Amr diyanın arasında Quba diyan yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşemme günü şu takbariye geçen hafta gurrun geçti. Quba diyan yere düşemme, bariye, seşemme, çarşemme, penşemme ve cumhurun ertibiyle neçeli. 4 güllep Quba mantıqasına valiya. Emma bir 3-4 daqiqa bir muqaddama. Ey mümin Müslüman doğalla, ey cavan dostlar, ey yaş dostlar, ey Resulullah canın ümmeti. Resulullah canın sahabaları, şagirdleri beyli evinden ovadan qoşqular okuyup istikbal edip keyif edip, lezzet alıp, mehabbet etiyele, biz Resulullah'ın izine düşmek lazım. İzine düşmekte dünya ahir gününmek ba, ve şun kaptanına, kalbanına mehabbet gerek Resulullah cana. Canu dil bilen kavurmak gerek. Resulullah diline öz yandan özün keyif etmek gerek. Kavurmak diyenin alamati, bir adam bir zat qovu görse, şon kan ağdayandır. Bir adam bir zat qovu görse, bir kişini qovu görse, şon hoşluğunu qovu görýändir. Ta başga birinin hoşluğundan. Qovu görmegin alamatyndandır. Şon gurrüňe gelse, başga gurrüňden şonu qovu görer. Qovu görmegin alamatyndandır. Şejerek Resulullah'ın gurrüňe ba diýip oturmakdyr. Elbette. Qovurmağın alamatıdır. Öy ilunun içinde ilip kontrol alıp da mahvaran şebekelerini ondan ona geçirip
ya o serialy geçirip ya jokbok bu gurrunle bilen güýmenip oturmany gelip Rasulullah'ın gurrunu agdaljakmışdyk diýip de mehabbet etip gelmek elbette mehabbetiň alamatydyr. Gurrunu owadarlamak diýil, görmeligin inşallah Rasulullah'ın mehabbetini görersiňiz şoňda. Hudaý izzetine artdyrdan. Sahabalar canu dil bilen mehabbetleri varmış. Zydamaymışlar. Rasulullah gelýär diýip eşitellerini geçen hafta geçti da. Şoň gysgaçyk dersi bi. Gün kılıp maňraýlaryň kellelerini gyzdyrýança gözdeşi oturýarmışdyklar da. Bu ne gelmedi diýip öýe gidip, bu ne gelmedi diýip öýe gidip, bu ne gelmedi diýip öýe gidip 3-4 ýyl öňe soňram gelýär Rasulullah. Biz mehabbeti kalbi gerek. Hulasa Hudaýy gowurýan Rasulullah mehabbeti vardır. Hudaýa mehabbeti ýok, Rasulullah mehabbeti ýokdur. Bu waralarda ayetlerini Allah'ın kelamını okuyacak bolsam onu bu gurrunlardan çıkmalı olacak. Hudaýa mehabbeti var, Rasulullah mehabbeti vardır. Rasulullah mehabbeti yok, Hudaýa da mehabbeti yoktur. Açık bilin, son Allah'ın kelamını. Emme Rasulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Quba diyen mahallede 4 güllap bolýa ve assasa hunaka masjidan, Mescid-i Quba. O ham şo taýda bir mescitdik ya. Peýgamberlik berilenden awwelin tikilen mescid, Mescid-i Quba. Awwelin tikilen mescid. Mescid-i Quba Medine-i Munawwara girmäken 5-6 kilometr. Rasulullah jan şo taýda awwalky edenişi mescid şu 4 günüň içinde 3 tane ulukon waqia bolýar. İnşallah tertip 3 waqaany dersleri bilen hytmatyňyza ýetirip o ham gurrun ýygyny alyp gider. Qubada 3 ulukon waqia. Bir näme? Turandan mescid salýar. O ham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana yanqulul hajara hatta yut'ibuhu. Mübarek kucağı bilen baş çekýänmiş. Mescid-i Qubany saljak bolanlar. O ham sahabeler ýortup, "Ya Rasulullah ber ýadadyň" diýerlerine, "Ýok, maňa da sowap gerek" diýermiş. Näme maňa sowap gerekkämi näme diýermiş. Menne Hudaýyň sowabyna, Hudaýyň radysyny höwetýän diýermiş. O ham mübarek öýde tä goýmaly ýere barýança götüren daşyny baryp goýýanmış. Mescid-i Qubany öýde de hytmat edip, kärgerliň biri bolup, awwelin salynan mescid peýgamberlik berilenden soňra o de Medinelileň iftihary bolan ýerde Quba mescidi salynýar. Wa kana sallallahu aleyhi ve sellem ba'da tahawwulihi ila al-Madinati al-Munawwara ve soňralarda da peýgamberimiz bu taýda 4-5 gün galyp Medine şähriň içine girýärdi, häzir içine girene gire kanyp durdy. Soňram Medine'de özüne peýgamberimiziň şyma halky mescid we peýgamberiň mescidi. Şoňa gelenden soňramda mübarek öýler tikilenden soňramda käde ýürüýtip piýada Mescid-i Qubada namaz okuyýardy. Käde de atyna ya diýetine ya eşekilje baryp Mescid-i Qubada namaz okuyýardy. Köplerçe de ulamalar aýtýar, şemmewun giderdi diýe. Hudaý Taala hemmäde nesip etsin inşallah. Umra gitýärler, haja gitýärler, kadryny bilmeli, teberrik ýerlen. Wagt ýok bu barada. Bazara sürümde wagtyny geçirämel däldir ha. Ey jawan dost, belli bir wagt inşallah Hudaý nesip et umra gitsen, haja gitsen. Rasulullah janyň özi Medine-i Munawwara'dan şähriň içinden ýürüýtip piýada barýarmyşdyk. 5-6 kilometr bärsi fasylası bar. Şaýatda kärrak. Käde ulugly, käde piýada. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Bu barada Mescid-i Quba barada goý tagriben kamil bolsun bir Rasulullah'ın mübarek gurruna aýdyp dersini alaydyň. Men tawadda'a ve asbaga'l wudu'a ثم جاء مسجد قباء فصلى فيه كان له أجر عمرة رواه أبو إمامة. Aham Peygamberimiz aýdypdyr. Her kim hawlukmanjyk ýerine ýetirip dehret kılsa, şu Mescid-i Qubada
Peygamberlik berilenden sonra awwalin salınan mescit değil, 2 rekat namaz okuysa, şol adam bir umru edenin sogağı başal adamdan çüreyim deyip, musulmanlar teşvik etipdir Resulullah'dan. Hulasa, Peygamberimiz, devleti İslami tikilecek bolanna, inni bir devleti İslami tikilecek boldu Medine-i Munawwara'da. Hadir şu mahalletili bir devleti İslami yoktu. Emma Resulullah'dan Mekke-i Mukarreme'den inni Medine'ye vardı bir merkez tikilecek, paytaxt tikilecek, alem cihana nur yayratmalı, İslam yayratmalı yeri gelenini avvali nedeni işine emmoğlu. Mescid sallı. İne otursunuz mescid. Mescid manası neyme? Allah Teala'nın azamatının beraberine mağrayı koyulayan yer deydiği. Mescid deydiği Hudaýyň azamatynyň beraberine yüzüňi şükülip goýulýan yer, secde edilýän jaý diýdi. Dikde durilýär Hudaýyň azamatynyň beraberine, ruku edilýär. Emma secdäni Hudaýdan maşyk şey edilmeýär. Allah Taala'dan maşyk şey maňray bilen burnuň goýmaga bir hiç bolman ejady ýok. Emma Hudaý Taala secde edilýän yer diýip mescid venanalardan süreyim öz namazlyklary kıskacık bir anısı 3-4 dakika bir tawzihinden aýdyp inşallah dersimizin iýnalk gideýil o. Mescidi Resulullah'dan İslam devleti tikilmeli olanda evvelin salanlardı mescid. Ey jawan dostlar, ey mümin musulman dogullar. Mescidin azamatyny gözden, mescidi bir adam girende şu mahal teberrik oturşuňy diýýär. Haýsy bir adam özüniň awadylygyndan mescidde orta oklap bilýär. Haýsy bir adam özüniň malyny orta oklap bilýär mescidin içinde. Haýsy bir adam özüniň ewladyny orta oklap bilýär. Haýsy bir adam özüniň medrekini orta oklap bilýär. Haýsy bir adam özüniň sawadyny orta oklap bilýär. Haýsy bir adam özüniň palanca maly mülkini orta oklap bilýär. Nämen orta oklanýan mescidde? Hiç zat, fakat Hudaý Taala rahmetyne umidwar bolup oturulýar. Tamam mescid bolsa şeýledir. Aya mescidin sepi tutulanna gelişikirrek, gelişiksizrek, ewladyken, ewlady ýok. Uzyrrak, kysgarak, semizrek, horrak, ilmiba ýok, sawadyba ýok, doktor, gaýra doktor, şeratlaryň manasy barmy? Hiç ýokdur mescidin içinde. Yani İslam dini fakat iman ve amel salihin üstüne tikililligini Resul-i Ekrem gözümüzün nuru Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem düşündürecek olup avvelin eden işi mescid tikiptir. Ya zenanı öyde namazlığı ya diye avcadık düşüneyliğin gördüğünü. Namazlığın üstüne çıkanına Hudaýa men gelişigim falancıredir deyip namaz okuyup biler mi? Hiç başarmaz. Hudaýa men awadallığım, Hudaýa men evin maşım, Hudaýa men gattym, Hudaýa men saçy gaşym, ya Hudaýa men ewladym, ya Hudaýa men mülküm, ya Hudaýa men falancıra sawadymma, ya Hudaýa men falan işte bolýan Allahu ekber diýip namaz okuyup bilýärmi? Hiç başarmıyor. Namazın üstüne ve mescidin içinde insanın yüreği fakat bir cıdada intizarı var. O da näme? Hudaýyň rahmeti dökülmege. Aham näme bolýar? Aham şu bolýar. Ayne-i kezrengu ala yeş judas pur şu'a-e nur-i khurşid-i khudas. Hazreti Mevlana aydiye. Ayne-i kezrengu ala yeş judas pur şu'a-e nur-i khurşid-i khudas. Aham namazlığın üstüne adam yüreğine hiç özüne degişli zat yadına düşmeye. Özünün makamatından, kesbinden yadı düşmeye. Fakat Hudaýyň rahmetine umidwar bolup oturýar, oňyň kalbi amadegi tapýar Hudaýyň nurunyň dökülmegine. Amadegi tapýar tecelli enwar ilahiýa. Hiç tat ýada düşene. Ondan soň kalp sapçak namazda duranda sepde muň üstünde men durjak boldum Resulullah janyň gurrüňinden çykmaly bolýar. Yani derste geçtim gelişecek der. Resulullah'dan evvel mescid, evvel namazlığı yada salptır musulmanlara. Ta inke hiç zat yada düşmez yani. Yürek sapça olup Hudaýyň rahmetine umidwar olup da durar yani. Ve bil ahira insanın kalbi amadegi tapsın Hudaýyň nur dökülüp durmagyna. Ayne-i kezrengu ala yeşjudas
پر شعاع نور خورشید خداست. حیث bir yürek ki orta gelinne hiç bir zadın ya da salman orta gelse ol yürek aynadır, ona Hudaýyň nury dökülüpdir ondur. Emma inni yok ben palancıdır dip namazda dursa lezzet alarmı? Mescide gelse lezzet alarmı? Men makamım, men kesbim, men awadalyğım, men gelişim, men maly mülküm şitişli Allahu ekber diýen adam namazdan lezzet alarmı? Almaz, kalbinin amadigisi yok. Ayna hafa hälir. Birji däne Resulullah janyň da bu barada dürdäne sözüni aýdyp bereýin, o ham gurrunymyza geleyliň. Resulullah can ondan çireyim. Canımız, malımız, oğul gıydımız, enatamız fedası olsun Resulullah canın. Her namazdan sonra salam verenine bir kıysa kefayet diyenmiştik. Allahümme entes selamdan sonra salam verenden sonra ama diyenmiştik. Allahümme la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Allahümme la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Hudaya hudavanda salam verdi o hamşınay diye. Hudaya hudavanda sen yanında bir adamın mali, mülkü, ovadallığı, oğulgıydı derecesini kaldırmaya fakat amele salih. Fakat amele salih derecesini kaldırmaya sen yanında birinkini kabul ettiydi da. Bir adamın mali, mülkü, dünyadan birilen payı Hudaýyň ýanyna izzetini galdyrmaya. Ondan çüreyim Hudaý näme palanyňy bijire beripdir, maňa bermändir diýip hiç zeýrenip görmäýliň. Şon bir adamyň maly, mülki, oğulgydy, awadalygy, gelişigi, uzun gysgalygy köfeleni bilen, ol adam Hudaýyň ýanyna aziz bollygy däl. Fakat iman we amel salih Hudaý üçin ihlas etmek bilen adam Hudaýyň ýanyna aziz bolýandyr we Hudaý üçin ihlas etmesizlik bilenne zelil bolýandyr. Hulasa Resulullah can awwal İslam döwleti tikilmeli bolanna turandan mescid salypdyrdy. Mescidin dersini eşitdik. Her kim deňlik bilen fakat iman amele salih. Oh ikilenji waqia. Qobada ikilenji bolan görürüm. Enemiz Hazreti Ummul Müminin Safiye radıyallahu anha. Peygamberimizin zenanalarının biri, biz Müslümanların enelerinin biri Hazreti Safiye. Safiye. Olay diye, men oğlan tuttum diye. Kişi sıkıydı oğlan tuttum diye. Resulullah Quba gelenne. Yortup veren oğlan kıydı oğlanım. Dedim Yahudilerin ulamalarıdı diye. Sonra Resulullah'ın zenanası ol ya. İnşallah on gurrun gelir bir gün. Qaw qulağasın. Dedem Yahudlan ulaması diye, Türkmen Yahudi cühüt diye. Emum madi Peygamber Quba gelipdir deyip dedem menen ağam ikisi okuyup beren Hazreti Ummul Müminin aydan kefini. Gada aleyhi abi ve ammi mughallisina. İrden dan atwatmaka qaranqı wagtynda yürüň Muhammed gelipdir göreýliň dip iki dogan bolup gitdiler diye Qubaga şi. İki däne Yahudyň adamlary jehid Resulullah'ny görjekdi. Meni de dädem de ağam emum da qaw görerdi. Ömrümde bir gedek görmedim. Men ewünden çykamda meni kucaklap götermesille diye. Ummul Müminin Safiye aýtýaşky. Oham bir gün Resulullah geldi deyip Qubaga şin gitdile dädem menen ağam. Felem yarji'a öwrilmedile. Öýle bolly gelmedile. Ikinni bolly gelmedile. Gün ýaşanna dädem menen ağam geldile. Fa ataya kallayni kaslanayni saqitayni. Gün ýaşandan sonra dädem menen ağam yaltanyp, haly bolman, ýykylyp, ısxını olmanı sallanıp yürüyüp geldile ovamıza öýümüze. Ahamay diye fehaşştu ileyhima kama kuntu asna. Yortip çıktım evlerinden özüm kucaklatacak bolup götertecek bolup. Aslan dädem de meni inlemedi, ağam da inlemedi. El bilen kakık göberdiler deyipdir. Wah, näjire bolle? Hewre narahat sallanyp otýla. İkisi de Yahud Resulullah sataşıp aýdypdyrlar. Havalary yok.
Aham şonna dädem menen agam gurrun ötüp durallygyny kulugum menen eşitdim diye. Enemiz Safiye aýtdy. Ve sami'tu ammi yaqulu li abi, ey musulmanlar ders salaýlyň bu gurrundan. Şonna agam dädeme aýtdy diye owa yetellerini. Palani huwa ey şu Muhammed doğru Tevrat'taki Muhammedmiş o sallallahu aleyhi ve sellem. Şun hakikat Muhammedmiş o dip. Şol ahir zaman peygamber gelecek dip. Tamam peygamberle boşluk berkitdiler şu peygambermiş o dip. Dädemden sonra da agam. Aham dädem de aýtdy, "Qala na'am, hawa şu Muhammed şu" dedi. Aham agam aýtdy, "Ata'rifuhu ve tusabbituhu?" Ayatsından tanıyıp şonu muhur vurup basyan mısın şu Muhammed digine? Aham dädem aýtdy, "Hawa edil öýle şoň" diýip aýtdy. Aham yine agam sorady, "Fema fi nefsike minhu?" Inni näme nazaryňma, näme etjek Muhammed barada diýipdir. Näme diýse gowy? Inni aýaşa Muhammed mi Hawa? Ayatsından şonu tespit etýänmi? Taýid etýänmi Hawa? Yahuddan nabla. Ha inni içinde näme, ýüregiňde näme şoňa barada? Onna dädem jogap berdi, "Adawatuhu wallahi ma baqitu." Ölünçem düşmanlyk ederim şoň menen diýipdir. La hawla we la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hidi bahilçilik bizleri insanı zelil etmeli. Bizleri görüpçilik insanı dargatýan lat bolmaly. Ey cemaatlar. İçgaralyk bahilçilik welde. Hasadet welde. Kine kuduret welde. Adawatuhu wallahi ma baqitu. Aydan kepi Hudaý saklasın. La hawle we la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Testayid ediyen, tespit ediyen, muhrasyan niptir. Yani ölünçem düşman mülkezecek şoň menen niptir. Ýüregime ejade berip bilmeýän şoň menen dost bolmagy dipdir. Bahilçilik etýän niptir. Riyaset elimden giderin qadiýan niptir. Näme ders aljak bolsa qalyber eýliňden. Qobada bolan zatçy. Resulullah Qoba düşdi dip ýortyp barpdyr öýde daň menen, garankyň içinde. Akşam haly hawasyga çykyp gelipdir. İnniki heftede şuna meňdeş bir päk Allah kökleti bir gurrunma, hasadet, bahilçilik, bir musulman doganyňa görüpçilik edip, içgaralyk edip, ayagyndan asylmaň wererlerini beýik Allah kökleti inşallah inniki hefte hyzmatyňyň dersini ýetişdirer inşallah. Besdeslapky Qobada bolan zat näme boldy? Resulullah jan Mescid-i Quba tikdi. İkilinci ulqan waqia Yahud ulemalary gelip taýid edip, gözü bilen görüp, kabul edip de yine düşmançylyga gitişler. Emma üçüncü waqia we ahirin bolan waqia Qobada. Ve mekasa Ali'yul Murtada radıyallahu anh. Peygamberimiz Mekke-i Mükerreme'den qaydanna Medine-i Munawwaraga, Mekke-i Mükerreme'de kimi goýdy amanatlary her kim öz eýetine täbil berdi. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh 22-23 yaşında jawan Ali Murtada radıyallahu anh goýdy. Amanatlary ýerine ýetirdi. Peygamberimiz düşemme Qoba ýetdi, seşemme, çarşemme, penşemme. Şu çarşemmesinde ya penşemmesinde Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh de Qoba gelip ýetişýär. Häzir Peygamberimiz Medine-i Munawwaraga içine ýaxşy girmäke, Qobada 3-4 gün galyp duqa Hazreti Angırdan gelip ýetişýär. Häzir beýle Resulullah qaydandan sonra her ýerrekde durup, her kim Muhammedin ýanyna amanaty bolsa gelip täbil alsan, her kim wediýaty bolsa täbil alsan, her kim goýulan zady bolsa dagyk adresini nädirdigini aýdyp täbil alsan diýip amanatlary ýerine ýetirip piyada iki ayağı bilen yürüyüp 450-500 kilometr Mekke-i Mükerreme bilen Medine-i Munawwaraň arasy piyada gaýtypdyr. Ýanynda da bir togary zeýif adamlar da barmyşdyk musulmanlardan. Aham 3 gün soňra Qobada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna gelýär.
وكان رضي الله عنه يسير الليل ويكمن النهار حتى تفطرت قدماه. Gece yol yürüyüp, gündüz bukunup, gece yol yürüyüp, gündüz bukunup, Medine-i Münevvere'ye yetip, iki mübarek ayaklarda çişiptir Hazreti Ali Murtada. Çiş vardır amma. Aham, وَلَمَّا وَصَلَ قُبَا çişliğe çıkacak anne. Ey cavan dost, 23 yaşındaki Hazreti Ali. وَلَمَّا وَصَلَ قُبَا اعتنقه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وبكى رحمة لما قدميه من الورم. Aham anırdan el yaka Resulullah görüptür. Ayaklarının özadı çiş Resulullah'dan gelsene deyip kucaklap gözünden yaş akıptır Resulullah. Oğlu yalı öyünü saklaptır on. Öyle yerini düşüğünde koyup kaydan. Huday bildirip dönünür. Telefon mami, mobil mami, kimden haber var? Şol düşüğünde koyup kaydanı Hazreti Ali'ni. İ'tenaqahun nebiyyul Mustafa. Gelsene deyip kucaklap ağlattır Resulullah'dan. Gelin mi deyiptir. Aham mübarek iki elini tükürüp çalıp Resulullah'dan Hazreti Ali'nin ayağının eteğine çekiptir elini, mübarek elini. Ağırsa ayrılsın, derdi ayrılsın, şişe ayrılsın deyip. Aham Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh felem yeşkuhuma ba'du. Ondan mehlek ayağım ağrıya deymendir. Resulullah'ın mübarek eli ve mübarek tükürüğü demek bilen. Ey duruşuna ders delmeyiş, ey cavan dostlar, ey yaştaş dostlar. Ey men haysının üstüne oturuvermeli kibir. Bir ne kadar bereket görürünler. Bir ne kadar sütün görürünler. Bir ne kadar insanın canına can hoşyan görürünler. Bir ne kadar hakikat görürünler. Şu mahal ey cavan dost, insafın menen hükmet 100 yıl minnan odal, 200 yıl minnan odal. Mesela cengi cahanim görürünler ne dilse, adam fikreti, kadim bolan zat diyen, bir 100 yıl minnan odal olan zat çok. İmme Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh yankı gurrun aytyan da yancıda bolan yanıp tədece gurrun şey ne hayırlı şeyle oluyor? 1400 yıl üstünden geçti ki yoksa onu da tədece gurrun şey Resulullah kucaklap, ağlap ayağına mübarek elini çekip duruşu yani yancıda bolan yanıp akşam namazdan sonra hakikat gurrun bolansan, bereket gurrun bolansan, iman gurrun bolansan, Hudaýyň hoşluk gurrun bolansan, Allah Taala bereket berýär bu gurrunlara. Tazegi berýär, täzelik berýär. Haçan gurrun etsen, bereket joşup duran etipdir. Hudaý diýämini, adamyň elinden ýöne owdullah baýdanyň menen bolýan zat del, mana gowja bilýänsiňiz diýdiňiz. Şu mahal başga bir adamın gurrunu bolsa, Hudaýdan daş adamın gurrunu bolsa, hey aňyrsyndan bärinden owdullah baýdanyň menen şu bereketiň 1000den birini taparmy? 1000den biri näme? Milyondan bir taparmy? Hiç tapmagy. Durşuna bereket ki. Biz jawanlara ders gibi durşuna. Kysgaçyk dersen aýdyn. İnşallah izinden ýene Resulullah janyň gurrunyny alyp gideýin. Bir 5-6 daqiqa duraylyň üstünde. O benne 450 kilometr piyada gelmeli. Ayak çişipdir, Resulullah kucaklapdyr, gowulupdyr, tamam. Näzire geçip bu gurrundan. Bir insaf bolmaýar. Ýöne bilip geçmeden süreyim, sebit bolmandyr ki bilatlar. Ders almadan süreyim, sebit bolupdyr. Yüreğimizde yazmadan süreyim, zindigimizde rubara etmeden süreyim. Biz jawanlarda imanymyzda gaýyn durarly ýaly sebit bolupdyr da. Senetli bolup galypdyr. Awwalky dersi. Bismillah. Ey jawan dostlar. Kıyınçılık yani musibet. Kulağasın Hudaý üçin bir hakikat dersi. Her musibet, her kıyınçılık adamın Hudaý ýadyna bolsa, şu musibetin kaptanından Hudaý Taala rahmat da iberýändir. Şunu hemişelik bellek koyagan. Mesela bir adam her kim öz fikret ýa-da, men dädim aýrylsa, ýok men ölerin jydap bilmerin diýe. Ya erhele şeýle, ya oguljygyn fikret ýa, şu oguljygyn balam dünýeden geçdi men jydamaryn ölerin diýe. Emme şoda dünýeden geçse ölen akdym. Hiç satda bolana bir narahat bolýar ha. Näme üçin? Şun Allah Taala musibet iberenne
adamın Hudaý ýadyna düşdi, gapdalynan rahmat, yeňillik, sakinet, bereket diýip berýändir. Bula bir kanuny kulli. Emma bu wurrunde 400 kilometr piyada gaýtmaly. Näme maşyň içinde? İçinde Allah arkam bolsun diýip gaýtmak ba. Sadara gaýdaýyn, içinde näme? Bismillahirrahmanirrahim ma içinde. Bismillah diýip oguraya taşyndan görüňdi. Bolmajaklar 400 kilometr. Şundan barp maşada piyada gitmeli. Bolmajaklar hatta taşyndan görüňdi. Bu da durmany gitmeli. Gijeli ýol ýürýmeli. Dağ, jengel bir heýwanlaryň arasynda bolmajaklar. Emma arkam Allah diýmek ştaýy gerek. Kur'an-ı Kerim başlamadan çüreyim. Hatta şidrek bir din bernamasına gelmeden çüreyim. Kan jawan dostlar kork ýa-da. Nämeden korkmaly? Taşyndan görüňde bolmajak ýanyk, arkaňa ýük geljek ýanyk. Bismillah diýip ogura. Dogurdur, qiyindir, heýwere qiyin. Emma arkaň Allah bolsa hiç qiyinçylygy bolmaz. Üstünde Hudaýyň rahmaty dökülse, Hudaýyň bereketi dökülse, Hudaýyň ýeňiltmesi dökülse hiç qiyin bolmaz. Näme üçin? Meger her zat etjek bolamyzda musulman adam Bismillahirrahmanirrahim. Hatta Allah'ın kelamını okuyacak bolamyzda da Hudaý şonu aýtmalydyr. Her iş başlamyzda Bismillah wada. Yani Rahmanurrahim bolan dünýä ahiretde rahmatyny dökýän beýik Allah'ın ady bilen we kömegi bilen nip ogramakdyr da Bismillah diýmek. Bila awwalky ders almalydyr. Yok diýäni özüňiz kenarasa gorkmaýlyň. Allah arkam bolsun diýip Bismillah tevekkül başla. İkilenji ders almalydyr. Gaty bir ulkan ders. Ey jawan dostlar. Qysgara gaýdaýyn. Bir adam ya denany ya erki adam dünýäme peýda bolsun diýip haýsy dünýä? Dünýä ýeke halalyny hesap ba, haramyny azap ba. Şu dünýäme peýda bolsun diýip giýji günnüzler musafirat horlygyny çekmeýärmi? Elbetde çekýär. Dünýäme peýda bolsun diýip oglagyň şogyny goýup, ya oglagyň şogy bilen daş ýurtlara gidip qılgynna we sowukda horlyklar çekmeýärmi? Baý çekýär. Bila bir wurrun. Ay bila ýene-de halal ırfgalymyşdyk diýeli goýaýlyň muň sünnät gördüň. İkilenji bir tofar adamlar bolmaýarmy? Bir haram iýmekden çüreyim, ya haram içmekden çüreyim, ya haram görmekden çüreyim, ya haram eşitmekden çüreyim, ya haram şahwetden çüreyim. Nagadar bernamy rizi edip, näçe güllep, näçe aýlap, ýoldaşlary bilen üstüne wagt goýup, onu bernamasyny döküp, horlyk çekip, musafirat çekip, pul harj edip, ahyrda barıp şol maksadyna harama ya yetişik ya yetişik. Şoňa barıp yetişeni bilenme 5 dagyga lezzet boljak ya boljak diýär. Lezzet bolany bilenme Hudaýyň qaharydy üstünne, Hudaýyň lanetidi üstünne, bereketsizlik üstünne, abyry gaçýarlygy üstünne, Hudaýyň qahary üstünne. Ondan soňramda şu hoşlygynyň dawamydy ýok, ýene sommak iline gaýtmaýarmy? Aýtdy. Ya meger bir tofar insanlar, bir tofar zenany ýaqydy oglan, ya erki oglan bir-biriniň göwnüni tapjak bolup, hoşlygyny tapjak bolup, näçe ýyllarça bir-biriniň ýerine gidip, horlyk çekip, ağlap, uykusyny awlyk edip, çaýsuny awlyk edip, natasy bilen mehabbetini awlyk edip, namazyny etdirip, tamam zähmet çekip, derlep, işler pullaryny harj edip, ahyrda hyt bolup, her gaýty başga ýaňa gitmeýärmi? Baý gitýär. Ahırda hyt bol kalmaýarmy? Baý weriýet eşitýärse. Näme ders waham şunda? Bulan içinde eger Hudaýyň hoşlygy ýok bolsa hemmesi puç. Emma gel ýanky wurruna. Hazrat Ali Murtaza radiyallahu an gurrunsyny bastyp diýmäýdim, ders almaly bu wurrundan. Ondan gelýän nämeden çüreyim? Rasulullah wa Medinede diýip. Piyada barmagyny uzy bilen aýtjak. Ökçesiyle yürüyüp kaçacak. Resulullah var değiller. Necre yürüyesin. Durup bilecek der ki. Piyada kayıttı. Barmağı bile kaçacak. Ökçesiyle kaçacak. Dünyanın haramından süreyim adamla horluk çekip de. Yan geçti daha görürüne.
Şirin şirin salar hesabı dünya. Ağacı koyar azabı dünya. Ne yettir, ne tuttur şıkkahbı dünya. Tuttum deysen kaçıp baradır diye mahzun oluysan. Şu dünyanın haramını tutmadan süreyim adamlar horluk birazını çıkıp be. İkilenci ders almalılar. Vakti ki Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh Resulullah cana yetenine. Resulullah şunu kucaklayıptır. Aya şu dünyada kucaklap kıyamatta hep verir mi? Aya şu zamanın insanları yani bir gün kucağına alıp ertesi gün kucağından çıkarıp yok oluyor mu? Hiç demez. Zabanem lal. Hiç demez. Resulullah can duruşuna vefa. Allah Teala duruşuna vefa. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Allah va'desine ters durmaz deyiptir Huday Teala. Birini 10, birini 100, birini 1000 kärräkde beri verer deyiptir. Bir vefa insandır, bir vefa dünyadır. Emma bula vefaň ýerine gelipdirler, vefa da görüpdirler. Hudaýyň radyçylygyn tapyly, Resulullahyň mehabbetini tapylypdirler. Tapypdyrlar Resulullahyň gujagyna giyipdirler. Ey jaman dost, ikimizden çyrim ders dälmişi. Resulullahyň özi ýok bolany bilen Qur'an-ı Kerim ýokmy? Resulullahyň ýerine oturan Rabbani ulamalar ýokmy? Din adamları ýokmy? Mescid medrese ýokmy? Aya ýerine geldikmi? Din baki elhamdülillah. Allah'ın kelamı baki aramızda. Gir kucağına kaşın. Gir rahmete kaşın. Göneners. Koy gürren kamil olsun metlepten ne çıktım. Birce gürren şu vardı aydayın icade verseniz o ham inşallah Resulullah canın bereketli gürren alıp gideyli. Bir vakitte kıyız hacıgı aydayın inşallah. Bir wagtda Zunnun Misri diýen bir ewliya adam geçipdir. O da hikayet çykdy halky saçyk. Kim? Hazreti Zunnun Misrde bir gat ewliya adam geçipdir. Bir gün oň ýanyna bir padişah sultanyň weziri gelipdir. Ogrinçy açykdan. Jan dost, ders al bu gurrundan, ýanky gurrun iýdi. Dersimiziň iýdi. Ogrinçy açykdan wagt tapyp vezir sultanyň padişahyň veziri Hazreti Zunnun'un ýanyna gelipdir. Ey Zunnun dipdir. Zunnun aýdypdyr. Näme işiň bar vezir? Onna maňa bir hayır dua et dipdir. Oň Zunnun aýdypdyr. Näme maňa dua edeýin saňa dipdir. Ogrinçy açykdan saňa aýdýan dipdir. İşim tapdym dipdir. Şu sultan padişahyň ýanyna dün şu begenine begen ýan dipdir. Maňa bir halat jaýda berarmy kadip. Sultan padişah narahat bolanyny gorkýan dipdir. Qahar edip maňa bir zat edarmy kadip dipdir. Maňa bir dua etsene dipdir. Hazreti Zunnun Misri köýünden ýaşakypdyr. Hey vezir dipdir. Kaşke sen Allah'dan şizine korkup bu Allah'dan umidvar bolan bolsadyň perişte bolardyň bu mahala çeli dipdir. Nädir kirpäň dipdir. Eger Allah'dan şözürek umidvar bolan bolsadyň, eger Allah Taala hoş bolanda şözürek hoş bolýan bolsadyň, eger Allah'ın qaharyna düşeňde, ey Hudaýa maňa qaharyň düşämesin diýip korkup gelen bolsadyň, şoň beraberine perişte bolardyň bu mahala çeli dipdir. Uçup gelerdiň asmanlarda dipdir. Ders almalylardan onun munyň göwünni berjek diýip Allah'ın muhabbetinden daşy düşämäýin evvel özüm aýdýan. Onun munyň göwünni berjek diýip o da haram ýollan, o da Allah'ın icazı bermedik ýerinden. Resulullah'ın muhabbetinden daşy düşämäýin evvel özüm aýdýan. Soňra siz de onlara nasihat diýip aýtýan. Gönül geçipdirler Resulullah canın sahabaları. Resulullah'ın şu dünyada kucağına giyip geçipdirler. Huday Teala hiç kayfimde Resulullah canın belki Allah Teala'nın muhabbetinden ayırmasın inşallah. Geleylim gurrundan çıkıp var ya. Resulullah can Qubada 3 tane olaqan iş oldu. Evvel mescid tallı. Aham Yahudun ulamaları geldi. Üçüncü Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh da gelip yetişti. Berekallah. Maşallah. Qoban gurrunu tökönni. Jumğun erti bilen
Resulullah can mübarek diyesine minip Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı da ardına attır, arkasına. Miniptir, silattır. Yoksa onun da öz başında diyesi varmıştır. Yerini inniyerek Medine-i Münevveren içine, şehre inni girmeli. Resulullah canın yanından piyada, diyeli, atlı, kâne adam varmıştır. 100 nefer daha olup Medine-i Münevveren içine kaşıyını uğrattır. Uğracak bolallarına koban adamları var da, ya Resulallah neme kemçilik gördün bizden, kalışadı deyiptirler. Aham Resulullah can, ol adamla koban adamları Resulullah'ın diyesinin noktasından tutuptırlar, gövermendirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Hallu sebileha fe inneha me'mura. Diyen noktasına değmen deyiptir. Diyen noktasına değmen deyiptir. Diye Huday buyuruyor. Yerde var durmalı olsam öyle çökecek şu tak deyiptir. Diye ştada çöksemin çöyün deyiptir. Aham diye oğra verttir. Oğra verttirle Medine-i Münevveren içine birime giriptirle. Beni Salim diyen tayfa otururlar Medine-i Münevvere'ye girip geliyorlar. Şu tak getirlerine cuma namazın vakti oluptur. Medine-i Münevvere'de evvelin okulacak cuma şu takda okuluyor. Medine-i Münevvere'nin içi Beni Salim yönü yaxşı ortasına varan aklı hali. Asli işime halkın Mescid-i Nebevi'ye varan aklı. Anırrakta. فَصَلَّاهَا بِمَنْ مَعَهُ مِنَ الْأَصْحَابِ وَكَانُوا 100 رَجُلٍ 100 adam daha olup Resulullah can cuma'nı okuyuptur. Evvelin Medine'de okulan cuma. Hemmesini okuyursam uzak olacak. Şonda Resulullah can 2 tane hutba okuyuptur. Şu cumada hutbalarımızda şondan ders alınıyor. 2 hutbanın içinden kısacık teberrüken Resulullah'ın sahabalarına okuyan hutbasından aydıp manasını aydeyin. Allah Teala hamd aydıp oham aydıptır. Eyyuhan nas faqaddimu li anfusikum. Ey insanlar, kıyamadığınızı gözlep amade olun kıyamadığınızdan çürüyüm deyiptir. Yine aydıptır. İnne ahsanal hadisi kitabullahi azze ve cel. Ey insanlar, behterin gurrun Allah'ın kelamıdır, Kur'an-ı Kerim'dir deyiptir. Yine aydıptır. Ahibbu men ahabbahullah. Ey insanlar, Hudayın qovvuran adamsını qovvurun deyiptir. Hudayın qovvuran adamsını qovvurun vazifangizdir deyiptir. Yine aydıptır. La tamullu kalamallahi azze ve celle ve zikrahu ve la taqsu anhu qulubukum. Hudayın kelamını Kur'an okuymadan yaltav olaman. Hudayı ağlamadan yaltav olaman. Hudayı ağlamadan kalbinizde qatwal qalamasın deyiptir. Tahabbu bi ruhillah. Huday için qovvur şikkedin deyiptir. Huday için muhabbet etkedin deyiptir. Hudayın rahmetine umidvar olup muhabbet etkedin deyiptir. Medine-i Münevvere'ye devlet-i İslami tiklenine evvelin Resulullah canın tapşırgıları da aşık. Huday için qovvurşun ve ahirine de deyiptir. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh deyiptir namada qaşıyı düşüptir. Allah'ın salamı olsun size. Allah'ın rahmeti olsun size. Allah'ın bereketi olsun deyip düşüptir. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh deyip düşüptir. 2 hutba okuyuptur. Cuma'nı okuyup yine de diyesine minip Ebu Bekir Sıddık'ı yiğidini alıp Medine-i Münevvere qaşını uğrattırlar. Her bir tayfa, her bir hayyadın denetinden geçen adamlar çıkıp ya Resulallah bizde kal şahi qovdur diyenmiştik. Resulullah diyenmiştik. Hallu sebileha fe inneha me'mura. Önkü cevap. Diyek deymen. Hudayın buyuran yeri var. Şona varcaktır deyiptir. O ham bilan dengesinden geçip halis şehre giriptir. Hoşluk gün moluptur. Ayet gün moluptur. Halis şehrin içi. Öylün üstü adamdan ne olur? Heleyden gıyızdan ne olur? Her gaysi begenişip Ca Muhammed, Ca Resulallah, Resulullah, Ya Resulallah, Ya Muhammed. Yön yerli yerden kıygırış veriyeli olmaz. Aham diye oydan oya, çököpten çököge, köçeden köçe, köçeden köçe bariyam momul. Ondan çıkıp ya Resulallah bizde kal. Men elimde de Allah Teala diyaga birdi. Diye yerde dursa men jayım şu taada olacak. Degmen diyenmiştik Resulullah can. Ahir hayatlardan, köçelerden geçip innirak gitti. Qarr dayılarının tayfasına hayatlarının denetine yetti. Resulullah can geçen hafta geçti de qarr ecesi Medine'de. Benim Neccar diyen tayfadan.
Şolan arasyny etdir, oham ola öwünden çykypdyr. Ya Rasulullah, biz sen garry daý çoforuň bize şaga diýipdirler. Bulara da Rasulullah jan aýdypdyr, "Ýok, Hudaýyň aýdan ýeri bar diýen öz bir ýerde durar" diýipdir. Oham diýe baryp bir ýerde we barakat we lam yanzil hatta nahadat we sarat qalilan thumma iltafatat we raja'at fa barakat fi mawdi'iha al-awwal. İnşallah aňyrty 8 ýyldan tamam edin, biter bir kudret görürüň, şunu tökedeýil oham inşallah. Ahir diye Rasulullah janyň daý toforlarynyň hayatlarynyň döwregine bir ýerde bary çöküpdir. Emma çöküp diye boynuny ýerde goýmandyr. Döwregini ýaltaklap diye ýene turapdyr ýokary. Rasulullah janyny düşmandyr diýedin. Diye döwregini wedep aňyrrak bärrak aýlanyp ýene dogurja öňkü ýerine barıp çöküpdir. Şuma halk Rasulullah janyň mescidiniň jaýy. Aýlanyp ýene öňkü ýerine barıp düşüp diye boyunny ýere oklap aham Rasulullah jan düşüpdir. Fanazala Rasulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem ve qal: "Hada al-manzil inşaallah azza ve celle." Inni walla men öýümde ştaý, mescidde ştaý düşdümünni diýipdirdi. 3-4 tane örgen wagt başladı. Awwalan qala al-Hafiz İbn Hajar işaretun ila ennehu menziluhu hayyan ve meyta sallallahu aleyhi ve sellem. Diye bir önçep çöküpdir, bir çöküye Rasulullah jan düşmandyr. Jaýly çökmandyr. Aňryp bärik gidip ýene gelip öňkü ýerine çöküpdir. Ulamalar diye şundan çürim işareti, şundan çürim alamatdy. Rasulullah jan şu taada düşüp o şu taada da ayrılacak, mübarek makbarasda şu taada boljagynyň alamaty şu diýdi. Diýen alamatyndan, diýen hareketinden şu taada çöküpdi, ýene gidipdi, ýene şu taada çöküşinden Rasulullah ayrılanada mübarek makbarasda şu taada boljagynyň alamaty şu diýdi. Rasulullah şu taada ayrılýar, mescidiniň gapdaryna Hazrat Aýşaň otagyny da jaýlanýar da şu mahal mübarek mezarda şu taada sallallahu aleyhi ve sellem. Bular diýet çöküp turup ýene de çöküşiniň dersi boldy. Senetli hakikat görürüňler. Şu oturuşumuz ýanyk belki mundan hakykatyrrak. Ikinji gengat şu düşen ýer we diýen duran ýeri. Şu diýen duran ýeri Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mukarremeden Medine'ye gelmekde musulmanlar şu taada namaz okuyanmıştık. Kim aýtmaly diýäge şu tapbar diýip şu taýynyň namazhana namaz okuyan yer diýip ýöne bellek goýupdyrdy. Mescidde hala. Saatça yermişdik de. Şu taýda namaz okuyanmışdyk de. Diýdi barıp şu taýda çöküpdir. Rasulullah janyň mescidde şu taýda şu mahalla şeýle. Üçüncü gende daýylarynyň hayatlarynyň döwregi bolupdyr. Bir de Rasulullah'ın yakynlaryna bir hormat bolupdyr. Dördülenjini aýdaýyn tamam edeýin. Dördülenji şu taýy kimin ýerimişdik? İki däne yetim oglanjyk Sahl Suhayl iki doganjygyny kymyşdyk. Sahl Suhayl iki oglanjygyny kymyşdyk. Fada'ahuma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama iki oglanjygy Rasulullah jan çagyrypdyr. Sahl Suhayl. Bu taýy sizin kim diýipdir? Hawa ya Rasulullah. Bu taýda hurma gortýas diýipdirler. Onna men 10 misal gyzyl berdim, şu ýeri bana satjakmy diýipdir. Olar aýdypdyrlar, "Bel nahabuhu laka ya Rasulullah." Bir ýeri sana bir sowgat berjek diýipdirler iki däne oglanjyklar. Rasulullah jan ýok diýipdir. Olar oglanjyk bolansaň, soňra bir togar kafir adamly gurrun tap oglanjyň ýerini Allah walla diýdirmesin diýip, kafir adamlaň, zaňra adamlaň, ejid adamlaň dilini aglap bolmaz, onda da bolsa ýok diýipdir Rasulullah jan. Men sizden satın alacak diýipdir. Bilir razi etipdir Rasulullah jan. Ve zadal waqidi anna Abu Bakr Siddiq radiyallahu anh dafa'aha lahuma min. Hazrat Abu Bakr Siddiq 10 misqal ya Rasulullah meni özümden bereýin diýip, bir de Rasulullah'ın tarafından 10 misqal gyzylyp şu ýeri belläpdirdi. Nämeden çyrim? Hem Rasulullah'ın mescidi bolmaly, şumy halky mescid, hem Rasulullah'ın öýleri we otaklary salynmadan çyrim. İnşallah beýik pak Allah köplediginden inniki hefte teberrük gurrun ýygyny hyzmat eder. Daýaw durun, bereket wagtlar, bereket gurrunlardyr. Ýoldaşyňyň elinde tutun, galmajak bolan.